Salamat Atan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoshaçylarymyz, Atan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. Türkmenistan, Malaziya, Birleşen Arap Emirliklerini ýetgäz podugunda möhüm ilalaşyk gazanyldy. Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen Katar 1,12 trillion dollarlyk şertnamalary gol çekdiler. 51 ýyldan soňra ýene-de kubok gazandy. Galatasaray topary Türkiýanyň kubogyny 19-njy gezek gazandy. Paytahtymyz Aşgabatda Garagum mehmanhanasynda Türkmenistanyň, Malaziýanyň we Birleşen Arap Emirlikleriniň arasynda neft gaz podugyny hyzmatdaşlygy hasy puhtalandyrma günükdirilen möhüm waka boldy. Türkmenistanyň Türkmen gaz we Türkmen neft döwlet konsernleri bilen Malaziýanyň Petronas Şargaly S&D BHD kompaniýasynyň hemde Birleşen Arap Emirlikleriniň Abu Dhabi Milli Neft kompaniýasynyň arasynda şertnamalary gol çekmek dawarasy boldy. Şertnama gol çekmek dawarasyndan soňra medpuat briefing geçirildi. Medpuat briefingine çıkış eden Türkmenistanyň döwlet ministri, Türkmen gaz döwlet konserniň başlygy Maksat Babaýew, hormatly prezidentimizden hemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygynyň Malaziýa hemde Birleşen Arap Emirlikleri bilen strategik hyzmatdaşlygy ösdürmäge uly ähmiýet berýändigini bellädi. Şuňky taryhy senede Petronas Şargaly kompaniýasy hemde Birleşen Arap Emirlikleriniň Abu Dhabi Milli Neft kompaniýasy bilen bilelikde Hazar deňiziniň türkmen bölegine ýerleşýän toplum bir şertnamalaryň sebitinde neft gaz ýataklaryny özleşdirmek barada täze önümi paýlaşmak hakyndaky şertnama baglaşyldy. Şunuň bilen baglykda bu täze tassamanyň çäklerini Türkmen gaz döwlet konserni, Petronas Şargaly S&D BHD kompaniýasynyň hemde Birleşen Arap Emirlikleriniň Abu Dhabi Milli Neft kompaniýasynyň arasynda tebii gazy satyn almak we satmak bagatda şertnama gol çekilmegi hem wajyp hyzmatdaşlygyň dowamy bolup durýar diýip Maksat Babaýew bellädi. Saudy Arabistanyndan soňra Katar döwletine saparda bolan Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump Katar bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasynda 1,12 trillion dollara barabar bolan ylgalaşyklaryň gazanlandygyny habar berdi. Bu barada Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidentiniň medpuat gullugy habar berýär. Doha şäherinde Katar döwletiniň emiri Şeyh Tamim bin Hamad Al Thani bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump'yň arasynda ýokary derejede gepleşikler geçirildi. Gepleşikleriň jemleri boýunça umum bakasy 1,12 trillion dollara barabar bolan ykdysady gelişiklere gol çekildi. Şol ýalaşyklaryň hatyryna Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Boeing kompaniýasy bilen taryhy ýalaşyklar gazanyldy. Amerikan aeroguruluşy kompaniýasy ýakyn geljekde Katar döwletiniň iri avia kompaniýasy bolan Qatar Airways kompaniýasyna 210-dan gowrak Boeing 787 Dreamliner döwrap ýolagçy uçurlaryny öpçün eder. Melim bolşýaly Trump'yň Saudy Arabistanyna malaşylan saparyna 600 milyar dollara barabar ylgalaşyklary gol çekilipdi. 2024-2025 mövsümiň futbol boýunça Italiýanyň kubogyny gazanmak ugrundaky ýarşyň finalyna Bologna topary bilen Milan topary duşdy. Rim şäheriniň Olimpiko stadionynda geçirilen duşçuk 1-0 hasabyna Bologna toparynyň peýdasyna tamamlandy. Duşçuň ýeke golny 53-nji minutda Danny Doye öz adyna ýazyrdy. Şeýlelikde Bologna topary 51 ýyldan soňra ýene-de Italiýanyň kubogyny gazanmagy başardy. Bu topar taryhyna 3 gezek Italiýanyň kubogynyň finalyna çykdy we 3-njisini hem gazandy. Mundan ozal topar 1969-njy, 1970-nji we 73-nji, 74-nji ýyllarda kubok gazanmagy başarypdy. Galatasaray topar Türkiýanyň kubogyny 19-njy gezek gazandy. Türkiýanyň Gaziantep şäherinde geçirilen duşukda Galatasaray topary Trabzonspor toparyny 3-0 hasabyna ýeňdi. Galatasaray toparyny ýeňiş getiren gollary 5-nji minutda Barış Alper we 46-njy we 63-nji minutlarda Viktor Osimhen geçirdi. Galatasaray toparynyň tälimçisi Okan Buruk karýerasynda 2-nji gezek Türkiýanyň kubogyny gazandy. Toparyň düzüminde şu mövsümde goşulan ispan futbolçy Alvaro Morata hem Türk toparynyň düzümindäki ilkinji kubogyny gazanmak bagtyna eýe boldy. Şeýlelikde Galatasaray topary 19-njy gezek Türkiýanyň kubogyny gazanyp bu ugrda rekord goýdy. Ene mehriban müştaqlar, Atan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimiziň ilki sanyna görüşýänçek, hoş sag bolun.